Assalamu alaykum mehriban tomoşaçylar. Edil hemmämize ma'lum bolýaly, geçen salajuklaryň içinde Destan Show YouTube kanalymyzda ýürek joşunaty gepleşigimiň ilkinji sanyny size getirdik. Biziň gepleşigimiň ilkinji sanynda mehmançylykda bolan Alpymrat Anaýewiň jaly sesde ýerine ýetiren ajaýyp aýdymlary siziň göwnüňize ýarandyr diýip umyt edýäs. Araňyzda tomaşa etmedikleri bar bolsa şu yerden geçip tomaşa etmegi maslahat berýär. Indi nesip bolsa tiz günlerde Daşoz vilayatyna belli zehirli sadanla hoşowarly aýdym çiğdimi kesedel bu bağa dünýäniň bar bir taňa tadagy tadaga nuýda demeli Hakykatdanam Aýmämet Rejepow. Aýmämet Rejepow söýüp dinleýän iri muşdoklary egerde siz Aýmämede soraglaryňyz bar bolsa, onda tesirlerde bize ýollap, egerde soraglaryňyzy köpçülik bilen paýlaşmak islemeseňiz, onda ekranda görnýän şu belge uğratyp bilersiňiz. Biziň täzeliklerimizden habarsyz galmaz ýaly Destan Show YouTube kanalymyza agza bolun we jaňjaga basmagy unutmaň. Ruhalar bilir, çeşmin gölüne qarqılar bilir, el bilir, yaşıl bastonani.